Antkeni kabır ar günü süýlenip durat deydi. Süýlebegen günü bolboýt. Daýar durat kabır. Bul degen har bir uçurda ölüp kalyşyň mümkin. Kabırda bugün воскресенье bolboýt. Abet bolboýt, ujum bolboýt. Jumuş bitip kalbayt. Daima toktoy süýlenip güýrenip durat eken. Kantip ana baytul gurba. Men jalgyzlykdyň üýümün. Ana beçaralykdyň üýümün. Ana baytul wagda men jalgyzlykdyň üýümün. Men beçaralyp, adam beçara bolup kalat. Beçara degen ne? Çarasız, aylasız bolup kalat. Aylasızlıktan üyümün. Men jalgyzlyktan üyümün. Wa ana baytut turab, men topraktan üyümün. Topraktan başka hiç tekeni jok. Kuruşkan dağı jok, açkın dağı jok, kagazın dağı jok, al emes. Salgan 60-njy surup alyp koygon katan eten aşy ekol bolat. Wa ana baytut dut, men kurtlardan üyümün. Denen kurt jeyt. Janağı sulangan atyrlardy koyungan denen kurt jeyt o şerde. Şundaymın dep